Soň Sapar aga indi men nämä geljek bir ine Luiziň kellesini kesipdirler oba Berdimuhamedowyň hem kellesi kesilermi ine? Kesilmelimi ýa-da? Tribunal meselesini ara aldyk, tribunal hökman bolmaly. Tribunal bolmasa täze Türkmenistana geçiş prosesi ýok diýip aýtdykda. Şu tribunal bar, täze Türkmenistana geçilýär. Eger şo bolmasa geçilenok. Diýip temany gozgadyk biz indi. Şonuň üçin Berdimuhamedowlaryň hem ine Luiziňki ýaly, Luiz 16-njyňky ýaly kellesi kesilermi? Aýalynyň hem kellesini kesiler. Aýalynyň hem kellesini kesiler. Ýene kemine näme boljagyny öň görmek bir tarapdan kyn, bir tarapdan kynam däl. Buny hiç kim ýa-da toplum diýeýin-dä, tribunala ýa beýleki zada ýetirmezligi gaty ähtimaldyr. Bulardan ýöne ýere gonjak toz, ýa şular ýakylaýanda şoň küli ýere dammaz ýalak ederler. Men şoňa neme edýän, bunam nädip ederler? Ne halk garyp, elindenem ähli ýaraglar alnar. Ýöne ýa çarşagy entek alanoklar, pili.